Bir aýbyň bar diýrem seniň ýüzüňe. Hiç kim bile ýola gitmediň dünýe. Öňki gelenlere muhabbet etdiň, soňky gelenlere etmediň dünýe. Sözleýimdi, kimni berkarar etdiň? Niçe kethudany haru-zar etdiň? Süleýman tagtyny taru-mar etdiň, Ýusupny gul diýip satdyrdyň dünýe. Eýlediň soltany, öldürdiň hany. Şahy Keýkawusny, Rüstemi Uzalyny, Begleri höküm eden Süleýman kany, Alar bilen ýola gitmediň dünýe. Ýigit gerek, meýdan içre dik ola. Ýigide ok bile ýaýlar atyla. Baba Omar gaçdy, belki gutula, Any kowa-kowa sen tutduň dünýe. Magtymguly, senden gorkar ýüregim. Hak ýanynda kabul olsun dilegim. Hasan Hüseýin arş-u kürsi geregim, Kerbalada şehit sen etdiň dünýe.